Salam, hormatly vatandaşlar. Hemmeňize giç ýaşy. Men Murat Öwezow, Taşyol vilayatynyň Goda atrabyndan. Esasan men başga ýurtda işläp ýören illeşlerime ýüzlenesim gelýär. Allahan sizin hemmeňize dözüm bersin, sabır bersin. Düşünýän anfat däl sizin üçinem. Bala çağlaryňyzy, başgalaryňyzy, dogan gardaşlaryňyzy terk edip taşa ýurtlara işlemäge gitdiňiz. Alaç ýok, näçe, şolar hor bolmasyn diýip çet ýerlerde işläp ýörsiňiz. Aňyrda galanyň pullaryňyzy bärik urudyp, edip hojalygy aýlap ýörsiňiz. Çağlam hor bolmasyn diýip. Dogry, ansat zat däl, ýurdundan taşda çağlam mähneler bolup aýrylykda işläp gelmek ansat zat däl. Ben özümem köp ýurtlarda boldum. Bilýän aýralygyň nämedigini. Men özüm şu bir hepde geçen sene ýa bala çağalamy bagyma basasym gelip şol göresim gelip zordan çydaýadym da. Öne 2 aýdan köp bolup göremek men daşa ýurtda köp ýurtda boldum. Öne 2 aýdan köp bolup göremek en köp bolanım 2 aýda. Onun için aýdyan Allahan size dözüm bersin, sabır bersin. Sebäbi uje köpüňiz 1 ýyl, köpüňiz 2 ýyl, 3 ýyl, 5 ýyl, 10 ýyl habarym bar şu taşa ýurtlarda işläp ýörsiňiz. Bärde näme bala çağalaryňyz sizin mähriňize zar, size aňyrda olan mährine zarsyňyz. Dogan gardaşlaryň enataň mährine zarsyňyz. Olaram edil şeýle bärde sizin mährinize zar. İnternet arkaly gürleşýänsiňiz dogry, imoda, beýleki sosial setlerde, video wyzypda hala-hal soraşýansyňyz, gürleşýänsiňiz. Çağalaryňyz bilen gürleşýänsiňiz. Ýöne ol gaýwana mähir bolýar. Gaýwana mähir. Çağa diýen zady näme şu bagyryňa basyp, gujaklap, öpüp, hemişe ýanynda gezip mähir berseň, ana şu hakyky mähirde. Ýöne dogry alaç ýok başga. Ýene bilezik aýdyan size Allahan hemmeňize dözüm bersin, sabır bersin. Näme bu Covid-19 belasam şu ara düşüp bütün dünýä karantin boldy. Şol sebäplen ýollar ýapylyp köpüňiz gelip bilmän oturýarsyňyz. Nesip bolsa bu günler geçer, ýollar açylar. İnşallah hemmeňize başgalaryňyza gowuşarsyňyz. Çağajyklaryňyň ýanyna, enataňyzyň ýanyna gowuşarsyňyz. Men bir goşky düzdüm. Şol daşa ýurtdaky illeşlerimiz bardy. Ol araky İstanbul'da aradan çıkan illeşlerimiz barada goşky düzdüm. Şonu häzir size okap berjek. Dinleň. Goşkymyň ady Ajy Hakykat. Ajy hakykat. Bul hakykat ajydyr, misli ol zäher. Ýönüne etjek alaç ýok, ýazmaly boldum. Kalbyma joşup gelen ılhamy seher, goşky setirlerine düzmeli boldum. Yer ýüzünde karantin ol sebäp boldy. Ýat ýurtlarda gazdylar ençe mazary. Vah arman cesetleri çet ýylda galdy. Pederleri ahyryp çekdiler zary. Eneleriň ağlap eden dadu peryady. Milletimiň ýüregin lerzany saldy. Yetim goýup ýyzynda ençe zürýady. Vatandaşlar çet ýylda armanly öldü. Daş ýurtlarda zahmet çekýän daş ýurtlarda zahmet çekýän ildeşler çağalary terk edip gitdiňiz aňry. Aýralygyň derdinden dökülýär ýaşlar. Sizi öz penasynda goldasyn Taňry. Ene ataň mährine zardyr çağalar. Barmak basyp sanardan kendir sanyňyz. Ýat ildäki dogallar, ini ağalar. Allahan sağ bolsun sizin canınız.
bu elemi titreden virüs belası, sabredin ezizler, bu güller geçer, tapılır emi, bolmaz alacak kalası, bütün dünya tizara yolları açar. Yine hürmetli vatandaşlar, hemmenize can sağlık dileyen Allah canınız sağ olsun. Gelen yerinizde sağman gezin. Tidara yollar açılıp hemmenize maşgalanıza koşmanızı Allah'tan dilek ediyen. Hoş sağ olun.